Bismillahirrahmanirrahim. Ýogsa Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam agtygy aýrylanda gözünden ýaş akypdyr-da. Sahabalara aýdypdyr, sen-de aglaýaňmy diýipdir. Näme aglaman diýipdir. Rahmat-da diýipdir. Ýürek diýeniňi etmeýär diýipdir. Ýürek şony göresi gelýär çagany diýipdir. Ýa Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdýar, Diňläň. Iza mata weledul abdi kala Allahu azza we jelle li melaiketihi kabaztum welede abdi feyekulune naam kabaztum semerete fuadihi feyekulune naam Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar Biriniň ogly gyzy dünýeden geçse öwlady-da ferzendi Allahy Züljelal perişdelere aýtjak, Meň bendämiň çagasynyň janyny aldyňyzmy? Hawa. Meň bendämiň ýüreginiň miwesini ýygdyňyzmy? Hawa. Onda meň bendäm näme diýdi? Özüne harahat, ýöne Hudaýa şükür, aý hemmämiz Hudaýa öwrülip barmaly-la diýip şony aýtýarlar diýipdir. Özi narahat diýýänim ýürek ygtyýardan gitýär-dä. Allaha şükür, Hudaýa naşükürlik keplän aklar, aý hemmämiz Hudaýa öwrülip barmaly-la diýip aýdýarlar. Allahy Züljelal aýtjak, şol ene däde şol adama jennetde ýörite bir öý tikdäň goýuň, oňa Beýtül Hamd, Hudaýa şükür diýenleňki diýdäň goýuň, kyýamatda şoňa hal-ha saýlanyp girmeli adamlaň arasynda. Ferzendini, öwladyny elden beren eneler, dädeler, agalar. Allah Taalaň ýanynda hiç zat boş gitýän däldir. Eýýup pygambaryň ene öwlatlary-da gitdi. Biz özümiz birniçe hanabadalardan, öýlerden görýäs. Ozal özleri ýetimlikden ulalan-ha. Ýene-de şolaň gapdallaryndan, ýa ýegenlerinden, ýa daýylaryndan, ýa ballylaryndan ýene ýetim saklamaly bolup, ýene Hudaýa şükür diýip, ýene mert bolup gezip bärler-da. Hudaýyň nurunyň siňen öýi-dä şol öýler. Gaýta aýdaýyn, özleri ýetimlikden ulalyp barýarlar-ha. Özleri ýetimlikden ulalyp barýarlar. Şu ýetimlikden ulalyp barşlaryny-da ýene ýetim saklamaly bolýarlar. Bir döwrekden, bir il-günden-de bir öz bilýän zadyňyz bir habar-hatyrda ýok-da adamlardan-da. Şol Allahny çagyryp mert bolup barýarlar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.